Bismillahirrahmanirrahim. Bir wagt bir Yahudi konferansa şerket edipdir. Yani in hemek Müslümanla otijelese de in hemek kafir da otijelese de. Poşta tribun çıqaqamda şotada Müslümanlara birden deyipdir ey Müslüman doğun. Ey Müslümanlar deyipdir. Siz nämeňize gowanýaňyz deyipdir. Falan işler bernameleri bitirdik. Falan bernameleri bitirdik. Falan bernameleri bitirdik. Siz näme gowanýaňyz deyipdir. Ýöne şoň bir içinde 10 näme 12 näme gurruna aýdyp beren size. Müslümanlaryň arasynda biz ehli sünnet bilen ehli teşeyyüni teşkil verdik. Bir-birine gargyş etdirdik. Bir-birine gargyş edip beren ferqe bolup ýaşadylar. Nämeňize gowanýaňyz deyipdir. İkilenjisi, sizin öýüňize mahwarany goýduk ey musulmanlar. Mahwarany goýduk. İçinde tamamy anwa aqsa dünýäň raýat, morawet ýürüp duran dillerinden teşkil bolan filmler, mubtezeli filmlerde icra etdik. Öýüňiziň içinde zynan filmini goýduk. O da fakat ibadet etjek saatlaryňy kökledik. Hemmeňiz şoňa mubtala bolmadyňyzmy? Näme gowanýaňyz siz deyipdir. Bazarlaryňyzda in heme dar könekler salmadykmy? Ýuqy könekler salmadykmy? Günme-gün könekleňizde ýuqoltýas. Zinanalaryňyzyň hayasyny aýyrýas. Zinanalaryňyzdan haya effetde gidýär. Eňilerini arkasyda görnüýär. Şerm we hayada gitdi. Näme gowanýaňyz siz deyipdir. Musulmanlar effetlitdi, arasytdy. O musulmanlaryň arasynda dostluk terw bolmaklyk, dost peser bolmaklyk, jinsi muhalif bilen dost bolup, irtibaty nameşru berqarar etmäni piýada etdik. Siz näme gowanýaňyz deyipdir. Ýene bir aýdan zady, danışgalaryňyzda bari ilmi beter ýokardy. Olokon şahsiýetler çykýady, alim pezişikler çykýady, alim şahsiýetler, professorlar çykýady. Danışgalaryňyzda erkek bilen zenana bir-birine irtibat baglap, bari ilmiňizde aşak gasyrdyk. Indi danışga bolan mahalli rufaqa gyzoglan bilen erkoglan hem danışgaýysy ya hem otagyysy bolup otada fakat garar baglap erkek bolsa zenana bilen zenana bolsa erkek bilen hoş geçirýär. Onun üçin ilmi de ýok diýipdir. Nämeňize gowanýaňyz? Danışgaňyzy eliňizden alyk diýipdir. Farslar, ajamlar, araplar arasında, musulmanlar arasında mehabbet bady, ferqe etdik. Fars öz başyna, araplar öz başyna, başga ajamlar öz başyna bir-biri bilen jeň edip duran millet etdik. Sen näme gowanýaňyz diýipdir. Ýene biride olokon erzeşli dinin erzeşli zatlarından çok becerdik. Siz öz jowallaryňyz bir-birine şon ersal edip, özleri gülüp zayıf bolmadyňyzmy? Näme gowanýaňyz? Öz diniňize erzeş beriňiz aksyň siz diýipdir. Tribunny görüň berwatiha. Ýene bir aýdan zatlary, musulmanlaryň arasynda bir-birine gargyş etmek, musulmanyň dogasy kabul, bir-birine gargyş edip köküňizi gyrmadykmy? Näme gowanýaňyz siz diýipdir ey musulman dogan? Bizim özümüze bernameler dökülüpdir, könekler biçilipdir, tikilipdir. Bizde geyip ey musulman dogan, 1000 tümenlik zat 2000 tümen boldy diýip gije ýatyp bilemedik. Heyf ey musulman dogan, bir güne 2 güne boldy, 2 güne 5 güne boldy, 5 güne 10 güne boldy. 5 tane kazanmadı, 10 kaza boldy, 1 ýyl kaza boldy, 10 ýyl kaza boldy diýip aglap ýatmasak da ey musulman dogan. Onu biz uşşuk şynatlar uçurup bilen ey musulman dogan bizi. Yine aýdan zatlarından biz öz kellämizi bilen tefsir etdik. Öz kellämizi bilen Qur'any manadar Qur'anlar bilen tefsir etdik. Indi bir-birine kafir diýip diýipdir. Näme gowanýaňyz siz diýipdir. Yine biri hıyanet filmleri becerdik. Bir-birine hıyanet etme barada amuzeşi filmleri musulmanlaryň arasynda ýaýratdyk. Indi ýeten ýerine bir-birinden kulak kesip hıyanet edýärler. Nämeňize gowanýaňyz? Güýjüňiz ýok ki siz diýipdir. Ahirde de bir zat aýdypdyr ey musulman dogan, aglaýlyň öz günümizde. Özüň uçmaly ey musulman Hudaý Taala garşy. Başarsaňa ýurdun bilen hemmesini Hudaý Taala çekmeli. Dogaň bilen, halwetde ibadetiň bilen, göz ýaşyň bilen, özüň bilen hanawadaň bir jenneti hanawadadan boljak bolaýlyň da ey musulman dogan. Zayıf bolmaly. Ahirde de ýanky Yahudi bir zat aýdypdyr. Bir zaman mady kullu jahana musulmanlar hökümet edýärdi. İnne bir zaman geldi, kullu jahany Yahud diýipdir. Biz hökümet edýäs diýipdir. Näme etjek bolsa etsinler diýipdir. Ahirde de ey musulman dogan narahat bolsak da diýili. Bir zat diýipdir. Ey Muhammed diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýipdir ey musulman dogan. Ey Muhammed,
Sen İslam'ı getirdin tamamı cahana. İnne İslam'ın öz wagtyndäki ýalak nuru ýok, täsiri ýok diýipdir. Näme diýip täsiri ýok ey musulman dogun? Muňtimen tafamyzda biz halal haramy gurrun etmeýäs. Hudaý Taalaň razylygyny bir namehremiň razylygy sa görmeýäs. Sen gelip maşynyň suwy üçin her kime bermeýän. Gaýgyrýan, şon maşynyň da gawurýan, emma Hudaýyň gawurmaýan ki, gawurýan bolsaň näme diýip şo barada bir gadam atmaýan, näme diýip şo barada bir kynçylyk çekmeýän, näme diýip gawatda inham adamlar Hudaý Taaladan daşalypdyr. Ya Rabbim özüň gursagyna tawfik ber, iman goý. Aslyn öz aýandan geçirem. Kıyamatda Hudaý bilen insanlar ýaşajak. Şu Hudaý Taala bilen ýaşama barada birji defa Hudaý Taaladan diledikmi musulman dogan? Zif bolýas. Pes gayrat etmeli musulman dogan bu ummetler acep zeşdetde halın. Yafar bid'at bilen sünnet cemalın. Bahayimdek iş içmek iymektir. Hur dilbirli ummetmiz diýmekdir diye Hazret Sofalar ýaryşan. Ýöne ummet diýeniň bilen bolmaýar musulman zähmet çekmeli, gayrat etmeli. Her kim öz hanawadasyna gaýym bolmaly. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.